Assalamu alaikum hormatly adamlarym. Garaşyr baky tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmegäşýäs. Garaşyr baky tarap Türkmenistan döwletimizde hormatly prezident bilen paratatly ýol başlygyny alyp barýan işler berkarar döwletimiziň bagtyrlyk döwrüne münasip ýürürler bilen üstünlik guraşanýar. Munyň şeýledini hepden dowamyna wakalara tutuş aýdynlygy bilen tasdikleýär. 9 Martda hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Areç halkary kompaniýalar toparynyň ýolbaşdy. Halkary velosipedçiler birleşiginiň ýolbaşçy komitetiniň agdasy Igor Makarov kabul etdi. Şu ýylyň 13-17 oktýabrynda geçiriljek velotrek boýunça dünýä çempionatyny taýýarlyk görmek aral asatlyşylan esas mesele boldy. Bu avreli ýaşlary Türkmenistanyň sport we ýaşlar syýasaty ministrligine, Velosiped Sporty Federasiýasy hemde Halkary Velosipedçiler birleşigi bilen bilelikde guramak tapşyryldy. Halkary Velosipedçiler birleşiginiň ýolbaşçy komitetiniň agdasy Igor Makarov ýokary depkin alınıp barýan işler hemde döwlet başlanynyň bu möhüm sport şäheresini guramaçylykly geçirmek boýunça odol beren tapşyryklarynyň ýerine ýetirilişi bardy hatabat berdi. Bu ýaşlara dünýäniň 186 ýurdunyň wekilleri gatnaşar. Belenşiýaly guramaçylyk meselelerine uly ähmiýet berdi. Türkmen tarapynyň başlangyjy bilen halkara parahatçylyk we näşmak gelip ýylan Türkmenistan üçin ýubiley ýylyna geçiriljek velotrek boýunça dünýä çempionatynyň aýratyn ähmiýetini nazar almak bilen velosiped sportuny we ekologiýa taýdan arasynda we daşky urşaw üçin howpsuz ulaw görnüş hökümini velosipedi wagt etmäge ýardym edýän mahawat we düşündürüş işlerini aýratyn üns berler. 10 Martda Türkmenistan prezidenti, Milli Olimpiya Komitetining prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow paýtagymyzdaky Olimpiya şäherjigine geldi. Döwlet başlanyny bu ýerde Türkmen turgany Ýulduz Jumabaýewaň 2018-nji ýylyň noýabr aýynda agyr atletika boýunça Aşgabatda geçirilen dünýä çempionatyny münasip bolan ýokary syýlagyny gowşurmak münasibetli guralan dabara gatnaşdy. Ýurdumyzda guralan bu ýokary derejede geçirilen bu awraýly ýaş watanymyzyň halkara sport merkezi hökümindäki awraýyny berkitdi. Şeýle-de milli liderimiziň ýolbaşçylygyny Türkmenistanyň döwlet syýasatynyň ileri tuturýan ugurlarynyň biri bolan beden terbiýany we sporty ösdürmek boýunça maksatnamaly strategiýanyň uly üstünlikleri besenýänliginiň nowatdaky suwtnamasyna uruly. Dabara gatnaşyjylar mübareklep hormatly prezidentimiz möhüm wakanyň türkmen sporty üçin bütün ýurdumyz üçin ähmiýetli bolanlygyny bellädi. Biz häzir Halkara Agyr Atletika Federasiýasy tarapyndan 45 kilogram agrymdaky turganlaryň arasynda dünýäniň çempionu ýylyp ikrar edilen milli ýygyny toparmyzyň turgany Ýulduz Jumabaýewany syýlamak üçin ýygnandyk. Şunun bilen maglykda döwlet başlanmaz bu turganyň ýaşda 2 altyn medala münasip bolup sportun bu görnüşi boýunça dünýä rekordyny goýanlygyny aýratyn belledi. Bu ajaýyp ýeňiş dowly kanunyna laýykdyr. Ol ýurdumyzda köpçülik bilen beden terbiýany ösdürmäge, sagdyn durmuş gadalaryny wagt etmäge, adamlar sport bilen ýygyderli meşgulanmaga gönükdirilen deňtaý bolmadyk döwlet syýasatymyzyň netijesidir diýip hormatly prezidentimiz sözüni dowam etdi. Ýa-da döwürde Türkmenistan ören ýokary depkinler bilen ösýän sport döwletleriň birine urly. Ýurdumyzyň äkli ýerlerine köp sany sport desgalary, ýokary derejeli stadionlar, velotrekler gurulýar. Ýaşlar garaşly Türkmenistanyň ören giňerimli we uly ähmiýetli sport şäherlerini gowy taýýarlyk görmegi, hemde olar ýokary derejede geçirmegi başarýanlygyny bütün dünýä äşkar etdi. Milli liderimiz ýurdumyzyň sport taryhyny ajaýyp sahypalaryň ad ýazylmanlygyny bellädi. Bu barada aýtmak bilen döwlet başlanymyz ajaýyp agyr atletikaçymyz, dünýäniň we Ýewropanyň 3 kedek çempiony, şeýle Aziýanyň çempiony Altymrat Uradurdiýew ýa-da görnükli turgan döwrüniň iň meşhur mergeni hemde Olimpiya oýunlarynyň kümüş medalinyň eýesi. Nişany okatmakda köp gedek dünýäniň we Ýewropanyň rekordsmeni Murat Niýazowy atlady. Olar biziň naýbaşy turganlarymyzdyr. Göreli almaga nusgalardyr. Hormatly prezidentimiziň belleşi ýaly, häzirki döwürde de türkmen sportunyň däpleriniň dowam edip gelýänligi we ösdürilýänligi täze many-mazmun bilen baýlaşdyrylýanlygy gonurýar. Biziň ýaş turganlarymyz uly nesilleriň ýeňişli ýoluny münasip dowam edýärler. Dörli ýaşlarda ajaýyp netijeler gazanyp watanymyzyň baýdygyny alasmana parladyp Türkmenistan sport awraýyny goraýarlar. Şolaryň birim altyn medala münasip bolan Ýulduz Jumabaýewadyr. Beýteşikde onuň gazanany bu uly syýlagy Türkmenistanyň dünýä sport giňişligine önemli öňe barýanlygyny aýdym görkezýär. Bu ýokary syýlagyň eýesi biziň makfada okunly tutun ýerli edit watanymyzda çeksiz wepaly, ýeňiş üçin äkli gujur gaýratyny gaýgyrmajak ýaşlarymyzyň ajaýyp wekili bolup durýar diýip milli liderimiz bellädi. Ýulduz Jumabaýewanyň gazanany ýeňişine uwanmaga dowul haklydyr. Bu ýeňiş biziň bütün halkymyzyň ören uly üstünligdir. Beden terbiýany we sporty ösdürmek boýunça alyp barýan döwlet syýasatymyzyň netijeliginiň aýdyn tasdiklamasydyr. Toňra hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedowyň belleşi ýaly köp asarlaryň dowamyny türkmen halky deňsiz taýsyz maddi we ruh kymmatlyklary döredipdir. Har we raýat edermelliginiň ajaýyp nusgalaryny dünýä beripdir.
mertligi, pek yürekliigi, ullary hormat goýmagy, maşgaly ojagynyň mukaddesligini we ýokary ahlak gymmatlyklaryny esaslanýan ýörelgeler kemale getiripdir. Döwlet başlarymyz arasynda sport bäsejiginiň asyrlar boýy dowam eden däplerini dikeltmek we giňden wagt etmek biziň ören baý taryhy medeni mirasymyzy ösdürmeň möhüm uğurdugyny we onuň binýatlyk esatlarynyň birdigini belledi. Bizde arasda uğraşda kazanılan yeňiş şatlyk getirýär diýen pähim bar. Türkmen halkynyň iň oňat däp desularyny laýyklykda terbiyelenen türgöllerimiz bolsa, hemişe diňe arasda ýarşyp, halal yeňiş kazanýarlar. Bu arada gurrun dowam edip, hormat prezidentimiz Türkmenistanyň watana şan şöhrat getirýän hemde dünýä sportunyň awraýyny artdyrýan, ýene-de köp sanly çempionlaryň ýetişjekdigine berk ynanýanyny aýtdy. Milli liderimiz Ýulduz Jumabaýewany agratletika boýunça dünýä çempionatyny gazanan diňsiz taýsız ajaýyp üstünligi bilen ýene-de bir gedek tüýsürekden gutlar. Beýtarap Türkmenistanyň döwlet paýdagynyň mundan beýlegim halkara sport ýarşlaryny belentde parlatjakdygyny ynam bildirdi. Ýa-dirki döwürde türkmen turgunlary awraýly halkara ýarşlaryna ýygyderli gatnaşyp, öz ufatlyklaryny görkezýärler we baýrakly orunlary eýle durly derejeli medallara eýe bolýarlar. Munyň özi hormat prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedowyň garaşdyrdy. Beýtarap watanymyzda sport ýurduny öwürmek uğruna edýän ýadygsız tagalasynyň we oňyň başlangyçlarynyň aýdym netijesidir. Soňra Türkmenistan prezidenti, ýurdumyzyň Milli Olimpiya Komitetiniň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow, Ýulduz Jumabaýewa 2018-nji ýylda Aşgabatda geçirilen agratletika boýunça dünýä çempionatyna munasip bolan altyn medalyny gowşurdy. Soňra bu ýere ýygnananyň agzybirlikde goşulmagyny Türkmenistanyň döwlet senasy ýanglany. Davranyň dowamyny Halkara Agratletika Federasiýasynyň prezidenti Michael Irena söz berdi. Ol sany video aragatnaşyk arkaly dawra gatnaşjylary ýüzlendi. Türkmenistanyň prezidenti, Milli Olimpiya Komitetiniň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow Türkmenistan sportyň durly uğurlarynyň şortany agratletikaň ösdürilmegi babatda ýygyderli tagaladýan üçin tüýsürekden hoşallyk bildirip, Halkara Agratletika Federasiýasynyň ýolbaşçysy Türkmen turgunlaryny halkara ýarşlaryna uly üstünlikler ardyp ötdi. Halkara Agratletika Federasiýasynyň prezidenti, Halkara Agratletika Federasiýasynyň halkara barlylar agentliginiň we bütün dünýä antidoping agentliginiň bilelikde sportyň arasynda we adalat bolmagy üçin dopingga garşy görüşde uly tagalar edýändigini, şeýle-de Türkmenistanyň bu orada ýeşçiňlik görkezýändigini nutdy. Bu ýeňişiň türkmen halky üçin buýsançly waka öwürlendigini bellep, Halkara Agratletika Federasiýasynyň prezidenti watandaşymyzyň dünýäniň çempionu ýylyp elan edilmegi bilen tüýsürekden çykýan gutdaw sözlerini aýtdy. Soňra Halkara Agratletika Federasiýasynyň baş katibi, Aziýanyň Agratletika Federasiýasynyň birinji vitse-prezidenti Muhammed Jaluda söz berdi. Ol şeýle davranyň guralaryny we oňa video aragatnaşyk arkaly gatnaşmak mümkinçiliginiň dördülenigi üçin onuň alhedireti Türkmenistanyň prezidentine sag bolsun aýtdy. We sportyň bu görnüşiniň netijeli ösmegi babat edýän tagalarlar üçin döwlet başlarymyza hoşallyk bildirdi. Belenşi sport hereketiniň ahlak ýolgularynyň degişli derejede berja edilmegi üçin 2018-nji ýylda agratletika boýunça Aşgabatda geçirilen dünýä çempionatyny 45 kilogramy şeýle agram derejesinde altyn medal gazanan turgun bu medaldan mahrum edildi. Şeýlelikde türkmen turguny Ýulduz Jumabaýewa 2 altyn medalyň iýesi boldy we dünýä rekordyny goýdy. Munyň özi Türkmenistanyň sportyň saglaşyk ötüş ýolyna düşündigini äşkär etdi. Muhammed Jalud pursatdan peýdalanyp Ýulduz Jumabaýewany dünýä birinçiliginiň ýokary baýragy bilen gutlady. Şeýle-de ol Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň başlangyjy bilen Türkmenistan parahatçylygyny ynanşmagyň watany ýylyp elan edilen ýylda bu baýragyň 2021-nji ýylyň şygaryny tasdiklandygyny nutdy. Halkara Agratletika Federasiýasynyň baş katibi bu wakanyň türkmen turgunlaryny täze üstünlikleri ruhlandyranlygyny ynanýanyny aýtdy. Milli liderimiz jemleýiji söz bilen çykyş edip, biziň turgullarymyzyň gazanan ajaýyp üstünlikleriniň watanymyzyň taryhyny altyn harplar bilen ýazyljak hakyky milli gymmatlykdygyny belledi. Olar şol bir wagtda öz ykbalyny sporda baglajak müňlerçe ýigitler we gyýylar üçin hem görelli bolup durýar. Kalbymyzda garaşdyr watanymyza çeksiz buýsanç döredýär. Häzirki döwürde Türkmenistan ýokary depkinler bilen ösýän, ynamly öňe barýan kuwatly döwletdir. Mehriban watanymyzyň ýaşyl baýdagy dünýä derejeli sport esgalaryny alasmana galdyrylanyny Türkmenistanyň raýat bolan biz nerede bolsagam özümizi güneşli ýurdumyzy şan şöhrat hemde ad awraý getirýän bitewi jewit maşgalanyň agdalar hökmüne duýýardy. Hormat prezidentimiz belledi. Hakyky çempionlar päsgilçilikleri hemde kynçylyklary hötde gelip üstünlik şertlerde ýokary netijeler gazanmagy başarýar. Ýulduz Jumabaýewa da hut şeýle ýeňiş gazandy. Men seni munasip bolan ýokary syýlaň bilen ýene-de bir gedek tüýsürekden gutlaýan. Ýakly turgunlary we olaryň halipalaryny bolsa ýeňiş uğruna eden tagalary hemde erk isleg üçin minnetdarlyk bildirýänip, milli liderimiz sözünde dowam etdi.
Dawaral şäheräň ahyryna milli liderimiz raýatlarymyzyň iň uly gymmatlyk bolup durýanlygyny aýratyn mellidi. Şeýlelikde Türkmenistan ýakyn hemde uzak geljege gönükdirilen sagdyn durmuş kadrlaryny beden terbiýany we sporty ösdürmegi hemde wagt etmegi maksat edinip üstünlükli öňe gitmegiň oňyň görülmesini gorkudýar. Şeýlede paýtatymyzda Olimpiya şäherçiliginiň sport mehmanhanasyna halkara sport ýarşyny Türkmenistana wekilçilik edip, ýurdumyzyň dünýädäki sport awraýynyň belinde galmagyna münasip goşan türkmen turgunny, onuň tälimçisini we Türkmenistan Agratletika Federasiýasynyň ýolbaşçysyny sylamak dabrasy geçirildi. Ýokary döwlet sylaklaryna münasip bolanlar milli liderimiziň başlangyjy we ýadywsyz tagalat netijesinde ýurdumyzda köpçülikden beden terbiýanyň we ýokary netijeli sportyň ötüşiniň hil taýdan täze derejä çykarlandygyny bellediler. 11 martda hormat prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmatarlarynyň döwlet howpsuzlyk keňeşiniň agdalarynyň şeýle ministrlikleriň we pudoklaryň dolanyş idaralarynyň ýolbaşçylarynyň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. Onuň gün tertibine ýurdumyzyň ykdysadyýatynyň möhüm meseleri ýerdildi. Häzirki döwürde öňde barjy mali institutlarynyň berýän bahalaryna görä, dünýä ykdysadyaty diňe haýallyk bilen ötüş ýoluny düşýär. Dünýä ykdysady bazarlaryna durnuksyz ýagdaý dowam edýär diýip döwlet başlarymyz sözünde dowam etdi. Häzirki döwürde ýokary we durnukly ykdysady ötüş ýeterlik derejede üpçündirýär. Bu ötüş şu ýylyň 2 aýynyň jemleri boýunça 5,9 götürme barabar boldy. Ýurdumyzda ykdysady we durmuş taýdan durnukly ýagdaý saklanýar. Daşarky hökümlere garşy çalt we netijeli çäreler görülýär. Ýurdumyzda ykdysady ýagdaýyň üýtgemegine çalt uýgurlaşýar. Maslahatyň dowamyny milli liderimiz aýry-aýry ministrlikleriň we pudok idaralarynyň ýolbaşçylarynyň alyp barýan işlerine nägilelik bildirdi. Häzirki döwürde jem içerki önümiň ötüş depgini döwletimiziň maliýe ýagdaýy, özgörtmeler maksatnamasyny durmuşa geçirmegiň depginleri aýratynam ykdysadiyetimiziň guruluşy bizi kanagatlandyryp bilmez. Şoňa görä şu maslahatda maliýe ykdysady toplumyň aýry-aýry ministrlikleriň we pudok idaralarynyň ýolbaşçylarynyň gatnaşmagyny bu ugurda amala aşyrylýan işleriň netijelerini gararlar diýip döwlet başlygyny aýtdy. Hormat prezidentimiz neft gaz toplumynyň önümçilik tüzümleriniň işini kämilleşdirmek, karz alynan serişdeleri gaýtarmak bilen baglanyşly meselelerin ýerine ýetirilişi bilen gyzyklanyp, toplumyň ýolbaşçylarynyň hasawatlaryny dinledi. Milli liderimiz neft gaz toplumynyň işini kämilleşdirmek bilen baglanyşly meselelerini çekdi. Hormat prezidentimiziň belleşi ýaly ýurdumyzda ýokary teknologiýaly we ekologiýa taýdan arasy innowasion ykdysadyýetli senagat önümçilik taýdan ösen döwletleriň birini uwurmak möhüm wezipe bolup durýar. Şunun bilen maglykda neft gaz toplumyny ösdürmekde gaz kimi önümlerini ýokary goşulan bahasy bolan önümler önermek üçin tebiğ gazy netijeli ulanmak ileri tutulan uğurlaryň biri bolup durýar. Şu maksat bilen soňky ýyllarda Amerikan Birleşik Ştatlarynyň 8 milliard 800 milyon dollarynyň gowrak möçürdi. Daşary ýurt karz serişdeleri çekildi. Şol serişdeleriň kädireçeli 90 götürüm özleşdirildi diýip hormat prezidentimiz aýtdy. Milli liderimiz karz serişdelerini öz wagtyna gaýtarmaň, aýratynam çekilen serişdeleriň hasabyna gurulan senat kärhanlaryny taslimy kuwatyna çykarmaň wajypdygyny nıqtıdı. Hormat prezidentimiz maslahatyň dowamyny Türkmenistanyň baş prokurory Ataýewa söz berdi. Baş prokuror ýurdumyzyň ýanyş energetik toplumynyň düzümlerini döwlet başlarymyzyň tawşyryna laýyklykda geçirilen prokuror barlyklarynyň netijeleri bardy hasawat berdi. Şunun bilen maglykda düzümlerde çekilen daşary ýurt karz serişdelerini netijeli özleşdirmek we olar wagtyna gaýtarmak meselelerine käbir kemçiliklerin ýüze çykarlandygy habar berildi. Milli liderimiz ekli düzümlerde milli ykdysadyýetimiziň pudoklaryny alınıp barlayan işleriň talabalaýyk ýoly goýulmagy, olarda kanunçylygyň berja edilmegi bilen baglanyşly meselelerin wajypdygyny üns çekdi. Hormat prezidentimiz ýanyş energetik toplumyny önümçiligi ýoklandyrmak üçin kuwatlyklaryň dolu güýjüni peýdalanmalygyny, ykdysadyýetyň putulandyrylmalygyny, munyň üçin bolsa toplumyň düzümindäki ilmi barlyk institutlarynyň işiniň kämilleşdirilmeliligini, bu ugurda ýokary derejeli hünärmelleriň taýýarlanmalygyny, şeýle halkara hyzmatdaşlygyň ösdürilmeligini beledi. Hormat prezidentimiz milli ykdysadyýetimiziň binýatlaryň pudoklaryny alınıp barýan işleriň döwrüň talabyna laýyk derejede gurulmagynyň wajypdygyny aýtdy. Döwlet başlarymyz önümçilik kuwatlyklarynyň artdyrylmagyna we bu gurda ilmiň ýokary gadananlarynyň önümçiligi ornaşdyrylmagyna möhüm ähmiýet berilmeligini üns çekip, bu wagtda birnäçe anyk görkezmeler berdi. Milli liderimiziň belleşi ýaly çekilen daşary ýurt karz serişdeleriniň öz wagtyna gaýtarylmagy, halkara hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň döwrüp derejede ösdürilmeginiň möhüm şertini bile getirýär. Hormat prezidentimiz alynan daşary ýurt karz serişdelerini öz wagtyna gaýtarmak, onuň möhletlerini täzeden seretmek boýunça anyk teklipler taýýarlamak tapşyrdy. Soňra milli liderimiz guruluşyk elektrik energetikasy we himiýa pudoklarynyň maliýe meseleleri bardy durup geçdi. Soňky ýyllarda guruluşyk senat toplumyny 2 milliard 682 milyon Amerikan dollaryny golaýma düşürdi. Daşary ýurt karz serişdeleri çekildi.
Hormat prezidentimiz milli iqtisadiyatimizin möhüm pudu hökmünde yurdumuzun elektroenergetika ulgamynyň ösdirilmegine aýratyn ähmiýet berilýändigini belledi. Milli liderimiz çekilen daşary ýurt karteristleriniň netijeli özleşdirilmeginiň berurdugyny öňe çekip, milli we halkara derejede wajyp energetik taslamalaryny öz wagtyna ýerine ýetirmek boýunça alınıp barlayan işleri ýetgiderli gödäwçilikde saklama tapşyrdy. Hormat prezidentimiz täze kärhanlar gurmagyň hemde himiýa pudugyny hereketi diýen önümçiliklerini döwrüp iştirman hatawyny daşary ýurt maýadarlarynyň beren karlaryny dogry üzmegiň berurdugyny nukdy. Milli liderimiz pudugyň düşewüntligini ýokulandyrmakda, daşarky bazarda ul istigden peýdalanýan dökülleriň önürüşini artdyrmaň wajypdygyny öňe çekip, ygtybarly hyzmatdaşlar bilen gatnaşyklary ýygyjamlaşdyrmaň möhümdigini belledi. Hemde bu urda alınıp barlayan işleri berur gödäwçiligi ýol goýmak bardy. Ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmatary, ýokary gödäwçilik idarasynyň başlygy Berdimuhammedowa degişli tawşyryklar berdi. Hormat prezidentimiz gurulşyk final toplum boýunça alynan daşary ýurt karteristlerini wagtyna gaýtarmak hemde üzmeň möhletlerini täzeden seretmek boýunça bolup biljek äkli mümkinçilikleri düýple öwrenmegi we bu ugrda anyk teklipler gysga wagtyň içinde taýýarlamagy tapşyrdy. Çekilen ferişler öz wagtyna gaýtarmak maksady bilen kärhanlary taslama kuwwatlygyna gysga möhletlerde çykarmagy üpşün etmek, munyň üçin önümçiligiň berur düdümleriniň netijeli işlemegini guramak, ýokary derejeli künärmeler üpşün etmekden, çegmalyň himiki ferişleriň ätiýaçlyk şaýlarynyň we sarpeştirişleriniň getirilişini amatly etmekden başlap, taýýar önümleri beýatlaşyk şertlerini ýerlemäge çelli äkli işleri talabalaýyk guramak berurdur. Hormat prezidentimiz ilkinji nowatdaky wezipler ketkitlep, gurulşyk final toplumynyň ýolbaşlaryna bir näçe tawşyryklar berdi. Soňra hormat prezidentimiz ýurdumyzyň ulug aragatnaşyk toplumynyň ýolbaşlaryny ýüzlenip, soňky ýyllarda bu ulgamy 1 milliard 5,5 milyon Amerikan dollary meşhurdy. Daşary ýurt kar ferişleriniň çekilendigini, häzirçe şol ferişleriň 67,8 götürüminiň özleşdirilendigini belledi. Döwlet başlanymyz ýurdumyzyň ulug üstänçiler geçilgilerini ösdirmek üçin demir ýol uluglar düzüminiň önümçilik tesgalarynyň mümkinçiliklerini dol güýjüni peýdalanmaň we ýük daşymaň mukdaryny mundan beýlegem ýokulandyrmaň berurdugyny belledi. Häzirki döwürde maglumat teknologiýalarynyň äklimi ötüşini üpşün etmek we argatlyş hyzmatlarynyň hilini we onuň geçirjilik ukybyny ýokulandyrmak berurdur. Şelde pudugy häzirki zaman teknologiýalaryny, oňyň halkara tejribesini ornaşdyrmak, ilat edilýän argatlyş hyzmatlarynyň görnüşlerini artdyrmak we internet hyzmatlarynyň doly el ýeterligini üpşün etmek wajypdyr diýip döwlet başlanymy belledi. Hormat prezidentimiz alynan kar ferişlerini wagtyny özmek we olar gaýtarmaň şertlerini täzeden seretmek meselelerini üns bermeň berurdugyny belledi. We onuň mümkin bolan ugurlaryny öwrenmegi hemde bu mesele boýunça anyk teklipler taýýarlamagy tapşyrdy. Täze önümçilik kuwatlyklarynyň gurulşy üçin daşary ýurt maýa goýumlary şol sany kar ferişleri çekilenni teknik ykdysady esaslandyrylmalar jekmejek taýýarlanmalar. Taslamalaryň özüni ödöýüşiniň möhletleri halkara tejribesine laýyklykda seljerilmeliler. Milli liderimiz degişli işgärleriň ýokary derejede taýýarlanmagyny üpşün etmeň, hyzmatlary ýerlemeň bagdarlaryny öwrenmeň möhümdigini belledi we bu wagtda ulug aragatnaşyk toplumynyň ýolbaşlaryna anyk tawşyryklar berdi. Hormat prezidentimiz massaga dowam edip, soňky ýyllarda ýurdumyzyň owy hojalyk toplumy boýunça 822 milyon 200 min Amerikan dollary meşhurdy, daşary ýurt kar ferişleriniň çekilendigini we özleşdirilendigini belledi. Hormat prezidentimiz owy final toplumyny özgörtmeň toplumlaryň maksatnamasyny üstünlikli durmuşa geçirmeň wajypdygyny belledi. Milli liderimiz owa hojalygynyň äkli puduklarynyň we daýhan hojalyklarynyň düşewüntligini ýokurlandyrmak, bu ulgamy maksusy işe gurilen wekillerini giňden çekmek meselelerini aýratyn üns bermeň möhümdigini belledi. Hormat prezidentimiz suw hojalygyny giň erimli maýa goýum taslamalarynyň üstünlikli durmuşa geçirmeginiň bugdaýyň, paxtanyň we beýlek owa hojalyk önümlerini öndürilýän meşgullerini artdyrmagy we degişlilikde ýurdumyzda azyk bolçulugyny üpşün etmegi, agrar ulgamyň eksport kuwwatyny putulandyrmaga ýardym edýändigini belledi. Milli liderimiz alynan daşary ýurt kar ferişlerini öz wagtyna gaýtarmagy üpşün etmek, ýa-da üzmeň möhletlerini täzeden seretmek boýunça bolup biljek äkli mümkinçilikleri düýple öwrenmegi hemde bu urda anyk teklipler gysga wagtyň içinde taýýarlamagy tapşyrdy. Ýokary derejeli künärmeler bilen üpşün etmekden, çegmalyň himiki ferişleriň ätiýaçlyk şaýlarynyň we sarpeştirişleriniň getirilişini amatly etmekden başlap, taýýar önümleri beýatlaşyk şertlerini ýerlemäge çelli äkli işler talabalaýyk guramak möhümdir. Gymmat bahaly owa we suw hojalyk tehnikalary uzak möhletüň dowamyna netijeli ulanmalylar. Olar öz wagtyny we talabalaýyk hyzmat üpçün edilmelidir diýip hormat prezidentimiz aýtdy. Milli liderimiz Balkan täze gäm gurulşyk we abadlaýyş zawodynyň binýadyny suw hojalygynyň zerurlyklary üçin degişli läwik forjy tehnikalary öňürip başlamagy tapşyrdy.
Hormatly prezidentimiz ilatyň saglygynyň gorulmagyny we berkidilmegine, Türkmenistanlaryň durmuş derejesiniň ýokgulanmagyny gönükdirlen, saglyk döwlet maksatnamasyny üstünlükli durmuşa geçirmek wajypdygyny ünsçekdi. Milli liderimiz maslahatyň marşyny mali ykdysady toplumyň ýolbaşlaryny ýüzlerip, soňky ýyllarda ýurdumyzyň ykdysadytynyň ekli pudoklaryny 13 milliard 361 milyon Amerikan dollaryny goly daşary ýurt karşy terejçileriniň çekilendigini belledi. Şol feriştelerden häzirçe 86,8 götürme özleşdirildi. Milli liderimiz döwlet maksatnamalaryny keskitdenen halkymyzyň awadançylygyny ýokgulandyrmagy, Türkmen döwletiniň ykdysady kuwatyny putrandyrmagy gönükdirlen, gaýry goýulmasy wezipler ýerine ýetirmek maksady bilen ýurdumyzyň ministrlikleri, pudoklaryň dolandyrýan idaralary we banklar bilen birlikde degişli çäýler görmeň berurdygyny ünsçekdi. Şonuň bilen malykda Merkezi Bankynyň ýolbaşyna degişli tapşyryklar berildi. Hormatly prezidentimiz awraýly maliýe guramalary we banklar bilen netijeli gatnaşyklary putrandyrmak boýunça degişli işler geçirmek möhümdigini belledi. Milli liderimiz maksatnamada keskitdenen şäherleriň belirlenen möhletlerde ýerine ýetirilmegini üçin etmek möhümdigini belläp, bankyň ýolbaşyna anyk görkezmeler berdi. Döwlet başlarymyz ulgamlaryň ýolbaşlarynyň, aýratynam bank ulgamynyň ýolbaşlarynyň alyp barýan işlerinden ören nägiledigini aýtdy. Milli liderimiz mali ykdysady toplumyň işi barda edip, häzirki döwürde döwlet eýetçiligini hususlaşdyrmak boýunça işleriň degişli derejede gurulmaýanlygyny belledi. Hormatly prezidentimiz Maliýe we Ykdysadyýet ministrliginiň işini üns çekip, onuň üstüne ykdysadyýetyň husus pudogyny, şol sany kiçik we orta telekeçilik ösdürmek boýunça döwlet siýasatyny amala aşyrmaň ýüklenendigini belledi. Ýönemeňe garamazdan bu urda işler degişli derejede alınıp barylmaýar diýip, milli liderimiz sözüni dowam etdi. Hormatly prezidentimiz owa milli maksatnamasyny durmuşa geçirmek boýunça alınıp barylýan işlere de ýeterlik derejede gözegçilik etmek möhümdigini üns çekdi. Milli liderimiz ýurdumyzyň banklarynyň işlerine köp nägilelikleriň bildirilýändigini aýtdy. Kart idaralarynyň esasy wezipetiniň milli manadyň hümmetini durnukly saklamak bolup durýanlygyny bellemek bilen döwlet başlarymyz bu wezipeniň ýaramaz ýerine ýetirilýändigini üns çekdi. Häzirki döwürde bank ulgamynyň esaslyk maýasynyň derejesi umuman o diýen ýokurda elip, hormatly prezidentimiz onuň derejesini ýokgulandyrmaň berurdygyny aýtdy. Şonuň bilen malykda milli liderimiz öňde barjy bank maglumat teknologiýalaryny ornaşdyrmak bilen bagly işlerem çaltandyrmaň möhümdigini üns çekdi. Milli liderimiz ýurdumyzyň bank ulgamynyň işini gowlandyrmagy gönükdirlen birnäçe anyk wezipeler keskitdi. Döwlet başlarymyz halkara dereje beriş agentlikleri bilen ýurdumyzyň maýa goýmabatda özüne çekijiliginiň derejesini keskitlemek we ýokgulandyrmak boýunça alınıp barýan işler dowam etmegi möhüm wezipeler hataryny keskitdi. Milli liderimiz banklaryň ýolbaşlarynyň işiniň netijelerini birinji çäýregiň netijeleri boýunça baka berilejekdigini belledi. Hormatly prezidentimiz bizdiň oňyň makro ykdysady ötüş taklap galman eýsem onu berkitmelidir diýip belledi. Laýyk derejedäki makro ykdysady siýasat döwletiň ören möhüm düzgünleşdiriji wezipeti bolmagyny alýar. Ýurdumyzyň konstitusiýasyna laýyklykda bazar ykdysadysyna geçmeň dipgini güýçlendirmek wajypdyr. Döwlet diňe ýurdun howpsuzlygyny we goranmak ukybyny üpşin etmek üçin häkimiýet ygtyýarlyklaryny amala aşyrmaga zerur bolan emlägi dolandyrmalydyr. Milli liderimiz esas zady, häzirki döwürde ykdysadyýetimizi şalt tepkinler bilen hil taýdan ýokary derejede ösdürmegi we belinde galdyrmak üpşin etmäge ukyply ýaş ýolbaşçylaryň hemde täze döwlet maksatnamalarynyň berurdygyny aýratyn belledi. Ýurdumyzda ösdürmek täze maksatnamalary jemi içerki önümi düýp artdyrmak ýaly wezipler çözmäge mümkinçilik berer. Ahyrky netijede bolsa mehriban halkymyzyň hal ýagdaýyny we ýaşaýyş durmuşynyň kiýilini ýokgulandyrmagy şert döredir. 12 martda hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhamedow sanly ulgam arkaly ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. Ona döwlet durmuşyny degişli möhüm meseleler aralyp maslahatlaşyldy we käbir resmi namalaryň tasdimlaryny araldy. Mejlisde gatnaşyjylar alınıp barýan işler barada hasawat berdiler. Watanymyzyň gülle besmegi, raýatlarymyzyň ýaşaýyş durmuş şertleriniň mundan beýlegem gowlandyrylmagy bilen baglanşykly işler hasawatlaryň esasyny düzdi. Hormatly prezidentimiziň ýolbaşçylygyny amala aşyrylýan şäherler netijesinde ýurdumyzda milli ykdysadyýetimiziň durnukly düşünüp üçin hem de halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň hasam ýokurlanýanlygy bellenildi. Hormatly prezidentimiziň belleşi ýaly milli maksatnamalaryň keskitdenen işleriň dogry ýerine ýetirilmegi möhüm wezipedir. Ol watanymyzyň äkli uğurlardaky ötüşi bilen baglanşyklydyr. Her bir işde sadaşky ýokary netijeler üpçünidir diýip hormatly prezidentimiz belledi. Häzirki wagtda döwrüň talabyna laýyklykda işlenmegi ötüşi ykdysadyýetimizde öňe uçuşly gazanmagy mümkinçilik berer. Şu nokta nazardan biziň her bir işimiz üstünlükliň esasyny düzmelidir.
Melim orşal idid watanymyzyň gülläp etmek we halkymyzyň awadançylygy barda galady. Giň möçürli oňyn özgörtmeler teatratynyň başyny başlaýjy döwlet başçylygymyzyň kemeşi ünlüs merkezine durýar. Şol özgörtmeleriň üstünlükli durmuşy geçirmegi netijesinde ýurdumyz äkli ulgamlarda uly netijeler gadanly hemde geljege ynamly garaýar. Döwlet başçylygymyz ýurdumyzyň daşary we içeri teatratynyň bitaraplyk parakaçylyk söýjülük, hoşnýetli goňşulyk we özara bekfitli hyzmatdaşlyk ýolgolary esasynda alınıp barlýanlygyny görkezýändigini belledi. Hormatly prezidentimiz öňde durýan işleriň ileri tutulýan wezipeleriň üstüne durup geçdi. Garaşdy watanymyzyň 30 ýyllyk münasibetli ulanma tapşyrma gödöňne tutulýan desgalaryň guruluşlarynyň hili we mökleti babatda bildirilýän talaplaryň berja edilmegi ýakyn geljek üçin möhüm ugurlaryň hataryna keskitlenildi. Milli liderimiz watan gowrugçylarynyň günni bayram etmäge degişli meseleleri geçip, bu senäni ýokary guramaçylyk derejesine geçirmegi hemde Türkmenistanyň garaşlygynyň şokratly 30 ýyllygyny münasip garşylamagy ykdysam taýýarlyk görmegi tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz ata watanymyzyň mukaddes garaşlygynyň 30 ýyllyk şanly ýubiley ýylynyň ähmiýetini belledi. Geçen 30 ýylyň içinde mähriban halkymyzyň giňden gollamagyny edi diýarymyzda köp işler amala aşyrly, köp sanly möhüm meseleler çözüldi. Şäherlerimiz we owalarymyz döwrwap derejede düýpli özgördi. Ministrler kabinetiniň mejlisinde döwlet turmuşyny degişli başga da bir näçe möhüm meseleler garaldy. Olar boýunça degişli çözgütler kabul edildi. Hepden möhüm wakalary hormatly prezidentimizin il ýurt bekfit özgörtmeleriniň rowanşlanýanyny, watanymyzyň äkli babatda ýokary depkinlerde ösýändigini aşkar etdi. Güneşi diýarymyzyň Bagtyar körpeleriniň arasyna geçirilýän aýdym sada bätaşkary ýurdumyzyň ähli kunjogyny giň ýerinde ýabaňdyrlýar. Iň eýjejik gyýjagy 2020 atly şadiýan bätaşyň Aşgabat şäher kememi welaýat tapgylary şeýle täsirli çärlen biri bolup, oly ýokary ruhy alkynşa besenni. Garaşsyz hemişelik bitarap watanymyzda hormatly prezidentimiziň başlangyçlary bilen ýaş zehinleri ýüze çykarmak maksady bilen sungotyň dürli ugurlaryny özüne jemleýän bätaşyklar ýygyderli geçirilýär. Geçirilen bätaşyklar diňe bir ýaş zehinleri ýüze çykarmak bilen çäklenmän, eýsem ösüp gelýän ýaş nesillerimizde watançylyk terbiýetini putolandyrmak, milli mirasymyza, sungatymyza söýgü döretmek, arkada prezidentimiziň mukaddes ýörelgelerini wagt etmek boýunça da aýratyn ähmiýeti eýdir. Türkmenistanyň bilim ministrliginiň we Magtumlat Nahy ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň ýurdumyzyň orta mekdepleriniň 2-nji, 4-nji synplaryny okuyan gyzagalyň arasynda yglan eden iň eýjejik gyzagat bäsleşiginiň Aşgabat şäher we Ahal Balkan daşogy Lewap we Mar welaýatlaryna welaýat tapgyry geçirilip, zehinli gyzagalyň ensemesi ýüze çykaryldy. Ruhy dünýäni galkyndyran älim goşar öwüşgüni berilen azaýyp sahnalarda geçirilen bäsleşige oň etrap hemde şäher tapgyrlaryna ýeňizi bolan zehinli gyzagatlar gatnaşdylar. Şahatlyk şowhuny ýokary ruhy belentligi senip geçen bäsleşiklerde oňa gatnaşýan zehinli gyzagatlar bäsleşiň şertleri boýunça uly joşgun bilen esretli zamanamyzy, arkada prezidentimiziň mukaddes tutumlaryny, Bagtyar sagalygy wasp edýän aýdymlary ýerine ýetirdiler. Milli egneşiklemidi şahirany wasp etdiler. Ýaş aýratynlyklaryna görä, eni mamalarymyzdan gelýän milli el işlerini ýerine ýetirmekde öz zehin başarynlyklaryny görkezdiler. Geçirilen bätaşyklerde sağa kalbyndan çykýan owadlar, şahirany çykyşlar, milli el işleriniň sırlaryny aralaşmagy edilýän synanyşyklary netillerden netillere geçip gelýän milli ýörelgelerimiziň barka dabralanýandygynyň suwutnamasyna öwrüldi. Emin agadalarının ýokary bakalaryna münasip bolup, bätaşykly tapawutlanmak başaran iň eýjejik gyzagatlar oň döwlet derejesinde geçirijek tapgyryna gatnaşmagy hukuk kazandylar. Ören täsirli geçen bätaşygyň ýeňjilerine we oň gatnaşjylara hormat gatlary we ýadygarlyk sowgatlar gowşurly. Gahrman arkadamydan halkymyzyň şöhratly geçmiş taryhyny baý medeni mirasyny gorap saklamak, almataýdan içgeni öwrenmek hem dünýä ýüzünde dawranlarmak, halipa şäherde gatnaşyklaryny ösürmek, şeýle şuň hem geljek nesilleň ruhy dünýäsini baýlaşdyrmak maksady bilen amala aşyrýan işleri uly üstünlik görüp besenýär. Bu urda tutuş ýurtmada bolşýaly, Balkan welaýatyna da maksada laýyk işler durmuşa geçirilýär. Ma'lum bolşýaly hormatly prezidentimiz jemgyýetimiziň sadaşlyk üçin üpçetmekde, nesillimizde ruhy ahlak taýdan kämilleşdirmekde, milli medeniýetimiziň hem sungatymyzyň muzey gymmatlyklarynyň derwäýt ähmiýetiniň bardygyny hemişe ýanytaýar. Welaýat merkezinde Balkanaba şäherinde şu hakykatan uralyp urdy görnükli işler bitirýän raýatlamyzyň köp bolmagy aýratyn bellenmäge münasipdir. Balkanabatly halipa usaň agaçlaryň has berk görnüşlerini taýýarlap ýataýan öz boşly nusgaly işlerim hormatly prezidentimiň paýhasy sözleriniň işidinäki münasip beýany urlýar. Gahrman arkadamydan halipa şäherlik ýoluny üstünlikli dowam etmek babatdaky sargıtlarym tejribeli usaň günlük durmuşynyň meýdemede ýörelgesine urly. Hut şeýle bolan soň bu kunjokda halipaň nusgaly işleriniň öz boşly sunugy eserleriniň iňçe tilsimlerini başarjanlyk bilen ilerleýän şäherleriniň hem hatary barha artýar.
Ellerinden dürdükülýän zekini ustalyň uly ihlasary zekin singdirip, sünnäläp ýataýan sowgatluk önümleri, taýýarlaýan dürli sunut eserleri bolsa, öz bolşulygy, döwrubaplygy bilen hatam tapawdynýar. Ýerlerine aýsak olaň täzeçe röwüşleri we senene mazmun baýlygy, bagtyarlyk döwrümden waspyny hatam ýokary götürýär. Sunugatun bu görnüşünde özü münasip ýoluny tapany ezbersen, täsin işleriniň öz bolşy häsiýetli aýrytyndyklary eýi bolmagam oňa dürli derejelerde geçirilen sergilerde de uly üstünlikler getirýär. Şeýle bolan soň Halipa şäherdi gatnaşyklaryna eýerip olary täze dörejilikli gözlegler bilen baýlaşdyrýan ustatlar medeniýetimizden sunugatymyzyň hasam kämilleşmek üçin nusgulyk derejede ähli döwrubap şertlerdir mümkinçilikler döredip beren gahrman arkadamyza tükönüksiz alkyş hem hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Hormatly şerhäder urta gepleşmede hepden dowamyna garaşylýan howa barada ýurdumyzyň gidrometeorology barada gullugy tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýär. Salam alyk edizirleşler. Hormatly ýerleşler, bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly sene namasynyň çarwa Nowruz döwri mart aýynyň 20-sine tamamlanýar we mart aýynyň 20-ýerinden Nowruz döwri başlanýar. Mähriban adamlar, gelingen bolsa mart aýynyň 15-inden mart aýynyň 20-ýerine çenni hepden dowamyny ýurdumyzyň welaýetlerine hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanyş bolalım. Yani gelecek hepdeniň ortasynda we ikinji ýarymyny ýurdumyzyň çäýine Demiraz Gunatardan çyýly howa akymynyň aralaşmagy netijesinde diýarymyzyň ähli welaýetlerini we Aşgabat şäherini ýagşyň ýagmagyny, şeýle-de howanyň geceňki temperaturalarynyň hepdeniň ortasynda ýokarlanmagyna garaşylýar. Haýy Ýurdumyzyň Balkan welaýatyny ütkap bilen boldy howa bolup, hepdeniň ortasynda we ikinji ýarymyny ýagşy ýagar. Günnägörden Demiraz Gunatary ornuny ötgän tiýlik sekundda 8-13-den 12-17 metr ýetýän şymaly öňsmegine hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 3-8 gradus sowukdan 13 gradusgacha maýyl, gündüzlerine 21-26 gradus, welaýatyň Kanariýa etraplaryna 9-14 gradus maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyzyň ahal welaýatyny ütkap bilen boldy howa bolup, hepdeniň ikinji ýarymyny ýagşy ýagar. Günnägörden Demiraz Gunatary ornuny ötgän tiýlik sekundda 6-17-den 10-15 metr ýetýän şymaly öňsmegine hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 2-7 gradus sowukdan 12 gradusgacha maýyl, gündüzlerine 2 gradus sowukdan 22-27 gradus aralygyny maýyl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň Mar welaýatyny ütkap bilen boldy howa bolup, hepdeniň ahyryny ýagşy ýagar. Günnägörden Demiraz Gunatary ornuny ötgän tiýlik sekundda 7-12-den 10-15 metr ýetýän şymaly öňsmegine hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 3 gradus sowukdan 8-13 gradus aralygyna maýyl, gündüzlerine 7-12 gradusdan 27 gradusgacha maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyzyň Lewap welaýatyny ütkap bilen boldy howa bolup, hepdeniň ahyryny ýagşy ýagar. Günnägörden Demiraz Gunatary ornuny ötgän tiýlik sekundda 6-17-den 10-15 metr ýetýän şymaly öňsmegine hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 2-7 gradus sowukdan 14 gradusgacha maýyl, gündüzlerine 0-5 gradusdan 27 gradusgacha maýyl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň Daşary welaýatyny ütkap bilen boldy howa bolup, hepdeniň ortasynda we ahyryny ýagşy ýagar. Günnägörden Demiraz Gunatary ornuny ötgän tiýlik sekundda 6-17-den 10-15 metr ýetýän şymaly öňsmegine hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 4-9 gradus sowukdan 8 gradusgacha maýyl, gündüzlerine 1 gradus sowukdan 17-20 gradus aralygyny maýyl bolmagyna garaşylýar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkap bilen boldy howa bolup, hepdeniň ahyryny ýagşy ýagar. Günnägörden Demiraz Gunatary ornuny ötgän tiýlik sekundda 8-17-den 10-12 metr ýetýän şymaly öňsmegine hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 3-5 gradus sowukdan 10 gradusgacha maýyl, gündüzlerine 1-3 gradusdan 23 gradusgacha maýyl bolmagyna garaşylýar. Hormatly ýerleşler, ýurdumyz boýunça mart aýynyň 15-ine magnit gaýdasynyň durluk ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Mähriban adamlar, siz mart aýynyň 15-inden mart aýynyň 20-ýerine çenni hepden dowamyny ýurdumyzyň welaýetlerine hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanyş boluňuz. Ediz watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölejikleriniň möçörüniň gadadan 5 götürüm artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňaýsyz täsirleriniň öňüni almak üçin ağız burun örtüklerini ulanmagy, şeýlehem ýaz faslyny howanyň derejesiniň üýtgeýänligini nazara alyp, fasla görä geyinmegi maslahat berýär. Mähriban ýerleşler, bu düzgünleri berk berja ýetseňiz, ýylyň islenlik faslyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz.
Mehriban adamlarım, şununla watan habarlary ýepeşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwründe ata watanma Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşleri ösenýär. Ähli ösüşüň ödenine bolsa halkyň bähfidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam işindir. Hoşsa bunyň eli dileşir.